Şu ýagdaýda runner ordunuz moglanlar. Serdin vastanawi dediler näl? Şeýle awa saklanın. Motora seredin. 3-4'lük hemme detal özünki radnoyum kraska. 21 kebring motorun sesi ala bolo. Yani ses yok motorda. 2001'in 12-nji aý 2002'dik jadaýyna. Serdin ama. 189 000 probekti. Maşin şey dip arasa saklan çünkü krasavçik. Nasıl narşıya saklamalı olanlar. Kim arsa da neseyesin? Zavod kraska. Bir manat çıktı çok. Gördün mü şu ýagdaýda runneram? Şu wagda çenni gören runnerleriň içinde iň idealisi. Iniň gyzykly bahasy $10.500. Degen bakasyna degen okmy kommentarda ýazyn.